Türkiye mökleti geçin pasportli Türkmen rayetlerine yaşama uchin rusat namaları yeni bir paşları yönü mökleti geçin pasportlarda onun mökletinin uzaldırlanlığı hakkında Türkmen konsolluğunun belli olmali. Türk migratsiya gullugu imökleti geçin pasportlar bolan yöne Türkmenistan'ın konsulluklar tarafından uzaldılan Türkmen migrantlarına vatlayın yaşama rusat ruhsatnama vermek kararına geldi. 5. April dadatlık radyosuna Türkmenistan'ın rayetinden yaşama uçin ıhtiyar namanın mökletini uzaltma üçin tavşaran dokumentlarının kavul edilin ligini tasdikleyen hatin uçin uçin Martın ahirinde Türkiye'nin migrasiya bölümleri mökleti için pasportları olan Türkmen rayetlerinden yaşama uçin ruhsat namaları uzaltmak varadaki arzaları kabul etmekten yüz avrup başlap diyap. Şonda adatlın havarçısı Kumkapı etraf migrasi bölümünün utkoşturucu bürosunda bir neç ardatının ret edilenligini 30. martta haber <laughs> verdi. <laughs> adam hukuklarını görücü Türkmen Helsinki Fondi, Türkmen rayatlarının ardalarının İstanbul'un esen yurt ve fatih etraflarının migrasi bölümlerinde hem kabul edilmeliğini haber verdi. <laughs> Şonda adam hukuklarını görücü bu görama migrasi işarlarının Türkmen rayatlarının ardalarının 29. martta belli olan teyatlarının Türkiýede talap ýasasynda ýüz öwrendiklerini ýazypdy. Türk migrasiýa gollugundan resmi düşündürüş bolmady. Soňra 3-nji aprelde Türk migrasiýa gollugunyň Türkmenistanyň konsullukları tarapyndan möhleti geçen pasportlary uzaldylan Türkmen migrantlaryna ýaşama üçin ruhsatnama bermek kararyna gelenligi mälim boldy. Muni Türk atlawçysy Berkin Arkan Türk blogçysy Murat Ersahiň YouTube kanalynda ýerleşdirilen söhbet täşlikde ma'lum Türk atlawçysy ýurdun migrasiýa gollugyna 3 kädä küýs tutanlygyny we türkmen migrantlaryna ýaşama üçin ihtiyar namy berilmeýändigi cevap alıp bilmeyenliğini haber Berkin Arkan sonra bir neçe gün devam eden çekişmelerden son Türk migrasiya gulluğu 3 aprelde Türkmen migrantlarının yukarıdaki kategorilerine yaşama üçin ruhsatnama vermek kararına geldi dedi. Bu konudaki sorunun temeli şu aslında bu pasaport uzatmaları. Ha bu, bu pasaportların ferhetlerinin yapılması sebebiyle pandemiye de uğruna tazelenenliğini bellemelidir. Enne uçuşlar dikeldilen son zirurluk aradan ayrıldı. Şonu üçün mehleti uzoldurun pasaportları kabul etmenin Ehem YouTube bar mı diyem soroğu da çukuptı. Yöne bu mesele çözüldü. Bu mesele duli taraftan ara unutmazda çözüldü. En kararda mundan beylik bu pasaportların Türkmenistanın raiyatları için kйынçılık dörötmeden ön kefiyalı kabul edilecekti aydıldı. Olduğu gibi e, da kabul edilmeye devam edecek. Herhangi bir problem olmayacak deyip Aklaçı Berkin Arkan айдыar. Biometrik pasportlarning mukhlati gachan yana Turkmen konsulligida pasportning mukhlatining uzaldilmagi bor edi belgi qo'ydiran Turkmen raiyatlarga yashama uchun ixtiyornomaning uzaldilmasligi Turkmen raiyatlarning yagdayini qatam qiyinlashtirar de vaqtlarini yashash ruxsatini dashar yurtlarining Turkiyada qonuniy asosda qalmaq uchun kerak. Türkmenistan Türkiyede kanun esaslı yaşayan rayatların sanı boyunca ilk önce 3 yurdun hatarına girer. Türkmen Helsinki Fondunun Türk Varlıkları Institutu tarafından neşir edilen maglumatlara salgılanıp çavidin haberine göre son 18 yılda Türkiye'de resmi yağdaydı yaşayan daşarı yurtların sani 7 esi artıptır. Türkmenistan'ın rayatları 3 gör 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 Türkmen raýatlarynyň Türkiýede ýaşama üçin ruhsatnama alanlary 113 ýarym müň adam gyýtly möhletli ýaşama üçin ruhsatnama alanlar 86 müňden gowrak we student wizasy esasynda ýaşaýanlar 12 ýarym müňden gowrak adamdan ibaret. Türk migrasiya gollugunyň sanlaryna görä 2023-nji ýylyň başynda ýurtda Türkmenistanyň k minden gowrak raýaty hasaplanyp dur garaşsyz çeşmelere görä Türkiýede bir kanun galyan türkmen raýatlarynyň sany birnäçe köp. 2020 nji ýylyň sentýabr aýynda Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünligi girdi. Şondan soň Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýedäki ýagdaýy hasam çalşarymlaşdy. 15 beş ýyllar türkmen raýatlary wizasy Türkiýäge girip we 30 güne çenli ýurtda bolup bilerdi. Bu sebäpli Türkiýä türkmen işçi migrantlarynyň iň köp barýan ýurdu bolupdy. Türkmenistanyň hökümeti wiza rejiminiň girildilmegini soramagynyň sebäbini we migrasiýa meselesini resmi taýdan agzaman gelýär. <laughs> Aşşavadın bağdırlarında kəvir azıq önümlərinin nırxları bir nəmi arzanlap başladı. Bu vaka azatlıq radiosunun paytahtın bağdırlarında və sövdanı kutlarında azıq karitlarının baxasının qımmatlayan dəbaradakı maqlumatlarının iyiliyanına qabat geldi. Bağdırlarda nırxlar düşməni vitrinada qoyuliyan baxalar bilan satıcıların baxasi dengləşməni başlaptır dövlət dükanları bağdırlara ösümlük yağını dökübdürlər şeylədə tovuk buğdikim arzan baxadan satılıp başlaptır. Dib paytahtakı hab habarçı 4-nji aprelde aýtdy. Parahat ýerde etrapçasynda yerleşýän bereketli baýlaryndan mundan ozal 30 manat bahalanan ösümlik yağı häzir 24 manatdan satylýar. Adamlar yağın ýene gymmatlamagyndan ala diýip, ondan köp muktarda alyp goýmaga çalyşýarlar. Bağdardakı sevda dukanlarının önünde ösümlük yağlarının ulu gutlarını görse volyar. Adımlar dine yağdaşayar, 7-8 sani baklaşka yağalayan adamlar var. Her kim ardanlaptır, yöne yeni galar diyen pikirde deyip, habarçı belli de. Ardanlan haritların arasında soğun hem bolup, pedir onun 1 kilogramı 10-14 manat aralığında bakalanyar. Bundan iki hepte çemesi ozol sevittaki habarçılarımız soğunun bağdarlardaki bakatının 18 manada hususiyetçilerdaki nırhının 20 manada yokorlonandoğuna aydıptılar. Bu aralıkta haberçı paytağıtın bağdarlarında daşarı yurtlardan, şolsanda Eyrandan getirilen haritlerin bakhasının henizde gımmatlığında galiyandığına Alma apelsin ve mandarin yali gök önümlerin 1 kilogramının en ardan bakhası 30 manattan başlanyar. De haberçı belli Yurta Yuurta ağı karitlarının bahaasının gımmatlayandığı barada adadatlın haberçıları yılın başından məri bir nəçe gezeək malumat berdiler. 21 Mart'ta paytaağıta kabarçımı soğun ve almayalı kəvir haritların bahaasının Brian dumında ağzından 80-90 götürürümü gımmatlandığını aytı Bundan başada paytağıtkla alıcılar södökərlərin tekçelerirdə ağı karitlarının dövlü tarafından kesitlenen bahalarını yerləştiriyeəndiə yönü özlerini ol ikiükəsi yokuru bahadan satyandığını hem gurrun beripdiler. Şonda azyk sewdasyny edýän telekeçiler bahalaryň ýokurlanmagynyň sebäbini ýurtda öndürlen azyň aglawasynyň daşary döwletlere satylmagy we ýanwar aýyndaky aýazly howada ikinleri sowuk urmaw bilen düşündiripdiler. Şol bir wagtda Türkmenistan bilen Eýranyň arasyndaky serhet geçelgesindäki gümrük gullugynyň bir işgäri gymmatlamanyň iki ýurdun arasyndaky sewda bilen bagly gerdilen täze çäklendirmeleri bilen ýyl teşkil edýändigini gurrun beripdi. Eýranda içerki uruş dowam edýär. Şol sebäpli bizin kleri Türkmenistanyň gümrüg gullugy serhetden geçirilýän haritalaryň möçürnä görnüşini çäklendirdiler diýip gümrüg işi anonimlik şertinde aýdypdy. Azyk gymmatçylygynyň arasynda ýurtaraýetlerini döwlet dükanlary tarapından hususi dükanlar bilen deňeşdirilende epesli ardan bahadan satylýan azyk önümleri hem wagtında paylanma ýar. 23-nji martda Marvela aýtynyň Türkmenalaý etrawynyň täze dünýä giňişliginiň ýaşajylary döwlet dukanlarından soňky sentyabr sentýabr aýy üçin 10 paýlaryny alyp bilendiklerini aýdyp, 6 aý gowrak wagt bäri 10 paýlan maýandygyny gurrun berdiler. Türkmenistanda 7 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän ýetdi ykdysady kynçylyklaryň arasynda ilat azyk önümleriniň gymmatçylygy we yeter ýetmezçiligi bilen ýüzüýiz bolýar. Ýurt häkimetleri we medeniýet serişdeleri bu barada kelam agy söz aýtmaýarlar. <laughs> Türkmenistan Amuderya nyň üstünden gurlan 1920 ýyrlyk tarihi demir köprüni ýykmak çalyşýar. Türkmenistana demir önümleriň importy bilen bagly dowam edýän kynçylyklar arasyna häkimetler Amuderya nyň üstünden geçýän tarihi demir köprüni ýykmagy taýýarlanýar. Adagtyň çeşmeleriniň ulynygy 1200 metr töweregi bilen köprüden föküljek ugunlar çömeň towarluk demir önümleriň yerli bazarlarda satyş üçin çykarylmagyna garaşlyýanyň agyrlary häzirki Türkmenistanyň çäkläniň Russ parşawynyň birikdirilmeginiň ideýany 1998-1991-nji 19, 19 ýyllarda Amuderiýanyň üstünden gurulan Ingeri demir ýol köprüsini ýykmaga taýýarlyk görülýär diýip Azad radiosynyň çeşmesi habar berýär. Azadlyga maglumatlary maglumatlara görä taryhy demir ýol köprüsiniň ýykylmagy bilen bagly 2023-nji ýylda Premier derejesine karar kabul edilipdir. Bu köprü 2014-nji ýylda ulanyşdan galypdy diýip Çeşme ýa-da ýar. geçýän bölegini 2017-nji ýylda Türkmenawat Ferap teýede demiryol köprüsi gurlup bolunmagyna berildi. Bu köprüniň gurluşy 6kom Ukrain kompaniýasy tarapyndan ýerine ýetirildi we ýyri destxanyň açylşyna Türkmenistan öz halaty Prezidenti Gurbanuly Berdimuhammed hem-de Özbegistanyň Prezident Şafqat Mirziyew gatnaşypdy. Bir başga 2009-njy ýylda Amderýanyň üstünden Kerki-Kerkiçi awtoul köprüsi, 2013-njy ýylda Kerki-Kerkiçi demiryol köprüsi gurlupdy. Bu aralıkta yurdun kuruluşu karitleri satılayan fevdanın kodlarına demir önümleri gıtaldı. Adatlığın çeşme sonki yıllarda Türkmenistan'a demir önümlerinin importerlerin bağlı dürlü piyat geçilikler devam ediyen makale köyünü deskalardan sökülayan demirlerin yerli karhanalarda gaitadan işin yanını gururun veriyar. Köyünü ve yıkılcak kolpturan deskalardan sökülayan demir önümlerini desini kriyini kriyini Deyip azadlığın yağdaydan xabarlı çeşmet aydiyar. Quruluşu karitları satılayan bazarlarda esasan ulanlan demir önümlönün sevdası ağdıklı ediyar. Azadlığın çeşmeleri ve xabarçıları yerli kərxanaların yıkılayan binalardaki demir bölüklerini bazarlarda yerlemek içerbilen meşgul olayanlıklarını xabar veriyar. Düyü, Maru velayetinde yerleşiyan ver yerli kərxana levap velayetinde kəni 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 köne deskalardan sökülen demir önümlerini bağlarlarda satı vaçkardı. Diyip adatlığın çeşmesi gururun verdi. 2009. yılda uva dönemde Peşekar çetine Türkmenistan'ın ilkinci demir önümleri kerhanesi, Türkmen demir önümleri devlet kampanyası açıldı. Türkmenistan'ın devlet medya seri işteleri yurtta öndürülen demir önümlerini mahavatlandırıyar. Yöne adatlığın havarçıları ve çeşmeleri yerli demir kerhanalarının yurdun çaygını SSR devrine getirilen demirleri eridip sol demirden önüm öndürüyanlıklarını, Çilide son kıyılarda de Türkmenistan'a demir önümlerini import etmekin hası kıynaşanını haber veriyerler. Şol bir vaatta bazırlarda demir önümlerinin bakıları gımmat bulmağına galiyar. Marinin kuruluşuk bazırlarına uzunluğu 1 metr bulan şüveyeller 200 manattan, armatura önümlerinin 1 metr 100 manattan bakılanyar. Ruz paşalarının koşunları 19. asırın ahırlarına merkezazi sevitlerini dolu basvalanan son, 1901-nji ýylda Amderiýanyň üstünden gurulan hemişelik demir ýol köprüsi işe girildi. Köprüniň guruluşuna 3000 töwre we işçi gurulukçy şekilipdi. Bu köprü ilki başda işe girdilende uzunlygy boýunça Russiýa paýşalygynyň çägine birinji, dünýäde 3-nji orna ýelipdir. Sowet Soýuzy 1979-njy ýylda Awganystana goşuny girdilende bu köprüniň üstünden agyr harby tehnikalar daşapdy. Adatyň çeşmeleri häzirki wagtda bu köprüni ýykmak işlerini girişilýänligini, köprüüniň yerleşýän yerini agyr tehnikalary çekmek işiniň dowam edýändigini habar berýär.